Giyin erimli medeni şäherä gatnaşyjylar Türkmeniň Ag Uýbnasynyň eýwanyna ýaýwanlandyrılan giyin meşhurly sergi bilen tanışdylar. Sergide muzey gymmatlyklary, şekilleniş we amal haşam sunugatynyň eserleri, ajaýyp hallar, nepis şaýtepler, saat gurallary, adaty türkmen durmuşyna degişli isbaplar, dürli kitaplar we neşir öňümleri görkezildi. Bu ýerde gahrman arkadagymyň we arkadagy gahrman terdarymyň zihininden dören kitaplara mühim orun berilendigini bellemek ýakymly. Giňerimli dörüjülük şähereti hormat prezidentimiň Balkan vilayatyna geçirilýän medeniýet hepdeligine gatnaşjylary iýberen gutlagyny okumak dabaratyndan başlandy. Arkadaly gahrman terdarymyň gutlagyny türkmen medeniýetini, sunugatyny we edebiýatyny ösürmekde ýurdumyzda ýygyderli geçirilmegi asyrly däbi gurilen medeniýet hepdeliginiň uly ähmiýeti bardyr. Balkan vilayatyna geçirilýän medeniýet hepdeliginiň hem türkmen medeniýetiniň köp öwüşgünlüligini, ähli ajaýyplyk bilen açyp görkezmäge ýardam etjekdigini ananýan. Biz ýazgy şahyrlaryň, bagışly adamlaryň, artistleriň, suratkeşleriň bu sunugat bayramçylygyny täzeden-täze dörüjülük sogatlary bilen gelýänliklerini üren guwanýar silip bellenilýär. Bellenişi ýaly giň meşhurly medeni şäher türkmen halkynyň ruhy mirasyny gorap saklamagy, öwrenmäge we bütün dünýäde giňden wagt etmäge, dörüjülük işgärleriniň hünär derejesini ýokarlandyrmagy hemde täze zihinler ýüze çykarmagy gönükdirlendir. Bu bolsa ýurdumyzda milli medeniýetiň ähli urlar boýunça ötmegine giň ýol açýar. Garaşsyz Baky tarap Türkmenistan Bedew watly Atmyradyň mekany ýylynyň medeniýet hepdeliginiň açylış dabaraty münasibetli gurulýan şäherleri, ýurdumyzyň hökümet agdalary, medeniýet ministrliginiň we onuň garamagyna guramalaryň, ýurdumyzyň dörüjülük urly ýokary okuw mekdepleriniň, jemgyýetçilik guramalarynyň, köpçüliklerin habar berişleri işlerinin yol başçıları ve vekilleri, medeniýet işgärleri, sunugat ustatlary hemde talip ýaşlar gatnaşdylar. Kaşan binada medeniýet we sunugat ustatlarynyň bayramçylyk konserde ýaýwanlandyryldy. Oňa ýurdumyzyň belli teatr artistlary, bagışly tadanlylar gatnaşdylar. Häzirki döwürde hormat prezidentimiň we gahrman arkadagymyň ýygyderli tagalalaryny ýetijetine, ýaklymy paragatçylygyň durnukly ötüşüň üçin edilmegine gönükdirilýän işler özüniň oňy netijesini berýär. Medeniýet rugumyna ýoly goýulan halkara hyzmatdaşlygy ötüşüň täze derejesine çykýar. Şonda medeni insanperwer gatnaşyklaryň halkara hyzmatdaşlygynyň mühim ugur hökmüne ikrar edilendigini bellemek ýakymly. Ýurdumyzyň medeniýet işgärleri hormat prezidentimiň golluk bermegine milli sunugatymyzy dünýä çykarýarlar. Bu bolsa mehriban watanymyzyň halkara giňişligine kabraýynyň belinde galmagyny üçin edýär. Türkmen halkynyň köp asyrlyk medeniýeti we sunugaty jemgyýetde agdy birligiň berkarar bolmagyny esasy ugur edinýär. Munyň öýde paýhasly pederlerimiň medeni gatnaşyklaryň üstü bilen özara hyzmatdaşlygyň berkarar bolmagy ugrunda ýeger dulu tagalla edenlikleriniň aýdyň beýanydyr. Bagışly sadanlaryň çykyşlaryna hut şu ura degişli asylly ýörelgeler öz beýanyny tapdy. Şu ýyly medeniýet hepdeliginiň çäklerini gurulýan şäherlerde ýylyň şygaryna mühim orun berilýär. Ýurdumyzyň mukaddet garaşçylygynyň 35 ýyllyk münasibetli gurulýan her bir şähere artistleriň, aýdymsad we folklor toparlarynyň Türkmenistanyň durmuşynda bolup geçýän mühim wakalary beýan edýän çykyşlaryna betlenýär. Bu bolsa medeniýet işgärleriniň ýurdumynyň sağlaşyk ötüşine münasip goşant goşýanlyklaryny görkezýär. Şunun bilen baglykda Türkmeniň Ag Uýbnasynyň saknasyna sunugat ustatlarynyň, ýaş ýerine ýetirjileriň, dürli milli dörüjülük beýatçylarnyň, ýeňjileriniň we meşhur aýdymsaz toparlarynyň bayramçylyk çykyşlary hassa belentden ýanglandy. Bu bolsa sunugat bayramçylygynyň dabaratyny belende götürip, onuň ähmiýetini hassa artdyrdy. Joşguny aýdymsaz çykyşlarda ötüşleriň belentliklerine tarap ynamly gadam urýan ýurdumyzyň ýeten derejesiniň, halkymyzyň bagtyar durmuşynyň we gahrman arkadagymyň başyny başlan giň meşhurly özgertmeleriniň, arkadagy gahrman terdarymyň ýol başçylygyna üstünlükli durmuşa geçirmek netijesinde gadanýan üstünlikleriň wasp ýetirildi. Artistleriň çykyşlaryna beýtarap Türkmenistanyň häzirki döwürde gadanýan ötüşleriniň esasy tapgyrlaryny görkezýän video şekilleri bilen utgaşmagy, bayramçylyk konsertiniň ýakymly portretlary we ýatda galyjy wakalary betlenmegini şertlendirdi. Konserde gatnaşýanlaryň şowkuny el çarşmalary, ýerine ýetirjileriň ustatyklaryny berilýän baha hökmüne kabul edildi. Medeniýet hepdeligi her bir güni şanly wakalary betlenýän ýylyň şöhratly wakalaryny hassa artdyran köpçülikleýin şäherlere baý boldy. Hepdeligiň maksatnamasyna laýyklykda gurulýan medeni köpçülikleýin şäherler, dowuşjoklar ýurdumyzyň medeniýet toplumynyň agdybyr işgärleriniň göwnlerini galkandyryp, çeper dörüjülüge gol beren insanlaryň täze eserler döretmäge ruhlandyrýan sunugat bayram hökmüne kabul edilýär. Garaşsyz Baky tarap Türkmenistan Bedew watly Atmyradyň mekany ýylynyň her bir güni şanly wakalary we ýurdumyz hemde halkymyz üçin
tarihi ähmiyeti bolan prototlara betenýär. Munyň özi merdana halkymyzyň ruh welentliginiň, ötüp gelýän ýaş nesilleriň watan söýjüliginiň we ýurdumyzyň ähli urlar goýunça sazlaşykly ötüş ýoluny düşenliginiň aýdyň suwutnamasydyr. Medeniýet we sungudy saatlarynyň joşguny çykyşlary türkmen halkynyň baý medeni mirasyny we sungudy saatlarynyň dörejilik ukyplaryny açyp görkezdi. Yakımlı uwazlar gahrman arkadağımızın bütün dünyada paragatçylygy, dost sogonlugy berkitmek baradaky asylly başlangyçlaryny manasyp dowam etdirýän arkadagly gahrman serdarymynyň alyp barýan giň gerimli işleriniň senasy bolup ýaňlanyny